Assalamu alaykum. Berqarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň mehriban adamlary. Salam alaykum güneşli diyarymyzyň gaderli aýdym saat muşdoklary. Ýedi adamlary. Häzir Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr bäsleşiginiň çäklerine geçirilýän ýanglan ýarym telebäsleşigine başlaýar. Ýanglan ýarym telebäsleşigine gatnaşýan höwesçi aýdymçy ýaşlarymyz üçin gahryman arkadağımyzyň halkara derejesine alyp barýan beýik işlerini, watanymyza bolup geçýän şöhraty wakalary wasp etmek, Türkmeniň gadymdan gelýän milli aýdym sawsuny dünýäge ýaymak iň bir mukaddes sebäpleriniň birine öwrüldi. Howa dünýä. Hormatly prezidentimiň eglan eden Türkmenistan parahatçylygyň we anşman watan ýylyny, edidi watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk toýunyň toýlanýan ýylyna geçirilýän ýanglan ýarym telebäsleşiginiň çäklerine ýaglanjak täze ögüşgünli aýdym sallary dinlemek hem guwançly hem buýsançly. Milli medeniýetimiziň we sungatymyzyň hak howanary gahryman arkadağymyzy tüý sürekden sag bolsun aýdýas. Goý hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, başı dik bolsun, tut ýantymly işler elmadama rowaj artsyn. Mehriban ýyleşler, geliniň orta zihini aýdymçylarymyza adalatly baha berjek emin agdalarymyz bilen tanyşyp bolalım. Türkmenistanyň halk artisti Suhan Merdi Oradberdiýew. Türkmenistanyň halk artisti Leyla Begnazarowa. Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew. Türkmenistanyň atgazanan artisti Dursun Cemal Gazakow. Türkmenistanyň atgazanan artisti Ilşat Anamamedow. Türkmenistanyň atgazanan jurnalisti Tezegül Nurmehmedowa. Mehriban ýyleşler, edi tomaşaçylary. Şeýle-de Emiller toporunyň başlygy Türkmenistanyň halk artisti Kerim Aliýasow. Mehriban ýyleşler, şu günki ýanglan ýarym telebäsleşigimizde Daşoğuz vilayetiniň Çuwal estrada orkestr sadanarlyk ederler. Çeper ýol başçysy, Türkmenistan prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr bäsleşiginiň ýeňjisi Batyr Haljanow dirijorlyk edýär, Parahat Şahjanow. Onuň mehriban ýyleşip, kärdeşlerimiz altyndan hoş gelip söz geçirýär. İlkinci çıkış edecek aydımcıyımız Sakı Dursun Halbaýewa. Sakı Dursun, bäsleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Mehriban arkadağımıza can sağ ömrü uzak olsun, tutyan tutum işler elmadam rowaj alsın. Arzuwlaryň hasyl bolsun. Sahna saňa garaşýa üstünlük hemraň bolsun. Sağ olun. Mehman tomaşaçylar, sahnamyzda Sakı Dursun Halbaýewa garşylaryň. El kısa, garipçanyň satenim gyýdan öýkelep gidende bir näçe wagt boldy. Satenim gyýdyn garipçanyň didaryny küýsep, akça gelini ýanynda çağırıp, "Ey akçam, sen meniň ýarymy nerlerde bolsa da ýyzarlap tapyp, men gaşyma getir geldim." Ugradyk göýber berdi. Akça kenit garipçanyň bolýan ýerini ýyzarlap tapyp, garipçany satenim gyýdyn ardyk halyny ýetirip, garipçanyň jogabyny berip, bir nama aýdy sar boldylar. Gör wagt näme diýerlerkä?
düştey. Ödünü tasladı deryan düğüne, aldı kalamlarına yazmana düştey. Hemra griftardır yarın ödüne, telde külmüş gerdenine yüzüne. Ah mail oldum sanaların ödüne, ah yavrey gel yavrey hey. Mehran illeşdirip edit tomaşaçylar, häzir taqdyrynyň ýerine ýetiren aýdym üçin özüniň syny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Suhan Merdi orad berdi, söz geçirýär. Assalamu alaykum hormatly ýaglan diýarym, telewiziýasyne gatnaşýan aýdymçylar, sazanlar hemde Daşawut ýylnyň edit halky hemmäňizi hoş gördük. Ine şu ýyl Türkmenistan paragaçylygyň we anaşmagyň watany ýylyna hormatly prezidentimiz ýylyň başyndan bäri asarlara barabar işleri amala aşyryp dünýä nusgolyk işleri alyp barýar. Şu aýdymsal edebiyat sunwat ýoluna da hormatly prezidentimiz gaty uly üns berýär, onu hemmämizden bilýär. Hormatly prezidentimiz sunwatymyzyň hakky olanlary. Şoň üçin sözümiziň başynda hormatly prezidentimize tüýsürümizden sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadamynyň jany sag bolsun, bilentbaş aman bolsun, il ýurt bähwitli durmuşa geçirýän işleri elma dama ruwaşyklara beslensin. Sagdyrtynjy gemiň sesi gowy. Ýöne azajyk çygylyk duýulýar. Olam tejribe gerek. Ýani sen ýaş, şu telewiziýa ýarış saňa bir tejribem köpelmegine bir kömek bersin. Tesiňem bar, ihlasygam bar, ýetibiljek ýöne şuny azajyk bişirmelinde. Şol çygylyk duýulýar. Şol ýöne, şol zähmet bilen sen alyp çykybilýän üstünlüğe yetip bilersin diýip mene umyd edýän saňa geljekde uly üstünlükler tüýsürümden arzu edýän. Sağ olun. Mehman illeşdirip edit tomaşaçylar taqdyrynyň ýerine ýetiren aýdym üçin emin agdalarymyzyň beren bakalary bilen tanış bolarlar. 8 9 9 10 9 9 10 baka jemi 64-de deň boldy. Beýatlaşymyzda indiki suksesçek aýdymçymyz bolsa, Wepa Ýalmuradow. Wepa beýatlaşymyzda hoş gördük. Hoş gördük. Men hemine Daşawut vilayatynyň görewli etrafyndan şu ýaglan ýarym telewiziýasyna gatnaşýanymy diýseň begenýär. Gahrman arkadamyz, mehriban arkadamyz ähli işleriň rowaç bolmagyny arzu edýär. Arzulan hasyl bolsun, bizem seni sahnamyza ýollaýas, üstünlük hemraň bolsun. Mehriban tomaşaçylar, garşylaryň sahnamyzda Wepa Ýalmuradow. Yanım şu adına, yanım adına, gel yetiş tadıma, yetiş tadıma. Yanım şu adına, yanım adına, gel yetiş tadıma, yetiş tadıma. Men garatam gözleri cadlı, şafinim men aşığı. Men garatam gözleri cadlı, şafinim men aşığı. Şafinim men aşığı. Gelgün hoşa, bugünü hoşa, siz ganlı başım, bu ganlı başım. Gelgün hoşa, bugünü hoşa, siz ganlı başım, bu ganlı başım. Men garatam gözleri cadlı, şafinim men aşığı. Men garatam gözleri cadlı, şafinim men aşığı. Şafinim men aşığı.
aşığı Men anasam gözleri çağlı Şafinim men aşığı Şafinim men aşığı Şafinim men aşığı Yalan yoktur menin ey aydan hol sözümde Ömür baki gayri gali gözümde Seni köyün kenara elim yüzüne Aydayın mı aytmayın mı kavsayanım Seni köyün kenara elim yüzüne Aydayın mı aytmayın mı kavsayanım Mehran ileşler edi tomoşaçylar wepan ýerine ýetiren aýdym üçin özüniň syny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew söz geçirýär. Assalamu alaykum hormatly tomoşaçylar, hormatly halipalar. Ýanglan diýarym telewäsleşigine hemmämiz bilelikde tomoşa edip durýarys. Ine sözümiň başynda şeýle bize ajaýyplary peşkeş veren gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, alyp barýan il ýurt bähwetli işleri, el madamary waşlyklary weslesin. Goý gahrman arkadamyzyň belent başy aman bolsun. Hormatly tomoşaçylar, biz şu wagt gördük. Wepa Ýazmyradowyň çykyşyna hemmämiz bile ünsülen seretdik. Tuğulama Wepa gowy ýerine ýetirdiň sahnada bir özüň duýuşyň gowy. Ýöne men birazjyk şul sesse birazjyk erkinlik görmedim-de. Bir aýdanda şunu ýaýnap, erkin bir sesin akyp durmalla, birazjyk sesin gysylýa, ýokarky notalarda birazjyk özüňi gysyp başlaýanda, şoň üçin birazjyk öz üstünde işlemeklerini men sana maslahat berýän, halipalar bilen maslahatlaşyp täze aýdymlaryň üstüne, şular ýaly ýanky kompozitorlaryň aýdymynyň üstüne işlemeklerini tüýsürümden arzu edýän. Sana da gelecekde uly üstünlükleri arzu edýän. Köp sag bolun. Köp sağ olun Halip. Halipa, köp sag bolun. Wepa sana da näme halipalanmadan aýdandyňa ýerine ýetirmek galýa. Mehran ileşler edi tomoşaçylar Wepa Ýazmyradowyň ýerine ýetiren aýdymlar üçin emin agdalanmadan beren bakalary bilen tanış bolun. 9 10 10 9 10 10 Jemi 67 boldy. Bäteşigimizde innek çykyş etjek aýdym şeýimiz bolsa, Gowhar Allamyradowa. Gowhar, bäteşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Men Daşagöz velayetiniň Bollum Saat etrawynyň 15-nji orta mektebiniň mugallimi Gowhar Allamyradowa. Şeýle ajaýyp zamanada, şeýle eşretli zamanada bize okumaga, işlemäge, zähmet çekmäge ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän mehriban hem gahrman arkadamyzyň jany sag, başy dik, il bähwetli, ýurt ähmiýetli tutýan beýik tutumly işleri Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylyna mundan neweýlek ruwaj alsyn. Onu sana üstünlük arzu edýär. Mehriban tomoşaçylar, edip vatandaşlar, sahnamyzda Gowhar Allamyradowa garşylalyň. Sağ olun. Yürük
Eşrefinde Şehriyar görmedim. Hem dilinden hem elinden hem dilinden öğreneyim. Uykuda görgün oşur şahi cahanım filminin. Aklı huşum alan ol gaşi kemanım filminin. Köngülüm içre cay ulgun mehribanım filminin. Hamdi tuğdun artık şirin divanım filminin. Hem ağzından hem dilinden hem sözünden öğreneyim. Şükürallah din gibi bir mahlukat uçurdum. Tüm cemali aptap aşikara uçurdum. Andalini bin uvadır min uvad uçurdum. Bu ne devlettir keyfin padişah uçurdum. Hem yüzünden hem gözünden hem özünden öğreneyim. Hem yüzünden hem sözünden hem dilinden öğreneyim. Hem özünden öğreneyim. Bağıt bir de arkadağın paykası. Bağıt bir de arkadağın paykası. Dur denemdir onun her bir aydını. Asuda parlayar vatan baydağı. Biz ak gülü bu bir karar diyarın. Oğlum dünyasını eder seyran. Mermer binalar ma yeryüzü hayran. Dövrün urup durun, yüreğine var yar. Biz akgülü bu bir karar diyarın. Mehman illeşler, edi tomoşaçylar, Gowhar Allamuradowyň ýerine ýetiren aýdym üçin, özüniň syny bermek üçin Türkmenistanyň atgylynyň artisti Dursun Cemal Gadakowa söz geçirýär başlygyna. Salam, hormatly ildeşler, hormatly halipalar. Ha şu gün Daşoğuz vilayatyna Ýanglan diýarym telewätleşigi dowam edýär. Muňa gatnaşýan ähli ýaşlara üsüllük arzu edýän. Şu ajaýypklary bize peşkeş beren ýaş dehinli ýaşlarymyzy ýüze çykarmagy giň mümkinçilik beren mehriban hem gahrman arkadagymyda köp sag bolsunymy aýdýar. Gowherjigime töleme gowaýdymam taýlapsyň sesiňe gelşýän aýdym. Elbette munyň kemçilik ýerlerini özüm aýdymdan soň bilip durun. Şonda da bolsa gowy çykyş etdiň, dogumny çykyş etdiň. Şulaýdymna aýdymyň bir ýerini soňuna artyk majrak alan ýerleriň bar. Şonu aýdasym geldi. Biradajygym heňden çykdyň. Geljekde şu halipalary dinläp şu kençilikleri düze dörtüň dip tamaý diýip, taň üstünlük arzu edýän. Sağ olun halipa bilen siň işiňizde diň üstünliklerini ýaranmagyň tüýsüregimizden arzu edýär. Mehman illeşler, Gowhar Allamuradowyň ýerine ýetiren aýdym üçin emin agdalarymyň beren bahalary bilen tanyş bolarym. 9 10 9 10 10 Baha jemi 66 adem boldy. Gowhar, gynan mollal, nefi porsa sunuga däleminde diň üstünliklerini ýaranmagyna arzu edýär. Sağ olun. Bäteşigimizde iniki çykyş etjek aýdymçymyz Ogulsuray Ataýewa. Ogulsuray, bäteşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Men Daşoğuz vilayatynyň Ruhwelet etrawynyň höwesçi aýdymçysy Ataýewa Ogulsuray. Şu pursatdan peýdalanyp, mehriban, gahrman, arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleriniň rowaç bolmagyny arzu edýärin.
Arzulan hasıl bolsun, owadyň belent ýanglansyn, üstünlük hemraň bolsun. Sağ olun. Mehriban tomoşaçylar, edit vatandaşlar sahnamyzda Oğul Suray Ataýewa garşylalyň. Ah yüzünde kara zülfüm hüneri. O dava edeceğim başladı eller. O elimi yandıran bülbülün dari. O meğer behilemiş kadın bülbüler. O aşıklık derdine tapılmaz çare. O gamda oktur peykan falandır yara. Aman, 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 aman ey al hey. O üşüğün için çocuğa uçkana onun yarışmışın o ilere bak hey, hey, yetirin beni yandırdın beni ay Gamhorun geley gelmedin sen ey O bu ne terdir yayma yakina yada O tilmuruk gelip senay kapimden nada Ayak tenir tepeneyi koyma ten onu Dudadın dud bile dildin dil bile
seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Gökde şapak batanna, seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Oğul Sıray'ın yerini yetiren aydımına özünün sıyınını şeyledi. Halipa maslahatlarını bermekle üçün Türkmenistan'ın halk artisti Leyla Begnazarova hormat bilen söz geçirýär. Salam alik mehribanlar, mehriban illeşler. Nha Daşagod vilayetinde uluşatlyk şowhun bilen ýangnan diýarym telewiýetleşigi dowam edip dur. Elbetde ýaşlama şeýle özleriniň höwesleri bilen gow aydymlar bilen çykyş edip durlar. Şular ýaly parahat, agdybyr, gözel ýurtda ýaşadýan, aydymly sazly ýurtda ýaşadýan gahrman arkadamyda tüýsüremden sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadamynyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Hemişe tutumly işleri, rowaşlyklary beklensin. Oğul Suraýjygymyz halk aýdym ýerine ýetirdi. Haýtyhan aýdymy bir uly beýleşigiň aýdymy, çekimli aýdym. Muny usatlyk bilen ýerine ýetirmeli aýdym. Ýöne sen ýaşlygyňa garamazdan şeýle gowy aýdym taýlapsyň. Orkestr bilen hem bir ut goşdurup, sazlaşdyryp ýerine ýetirdiň. Gelecekde hasam bir ösüşlere yetip, halipalary dinläp, şu aýdymlaryň bir manysyna, aýdylşyna doğrulukda düşünüp ýerine ýetirersiň diýen umydym bar. Şu ýerde bir zady haýyş edesim gelýär. Sen bir başgaragan bir aýdymy, estrada görnüşde bir aýdym ýerine ýetirip beräý. Gökde kanat uçan kuşlar, yar salam kuşarın sizden velen. Al asmana uçan kuşlar, ak kuşlar, sırdaşlar, ak şapağı karşılan sizden velen. Al asmana uçan kuşlar, ak kuşlar, sırdaşlar, ak şapağı karşılan sizden velen. Owadan şerm zefesin var. Gelecekde sana ulu üstünlükleri ardı edýän, ak yol ardı edýän, sahnada gow gelişip dursun, öwrenörsün, sahnalarda gow aýdymlar bilen biziň halkymyzy begenlerersiň diýip şeýle umyd edýän ak yol ardy edýän. Mehriban eýleşler, gaderli watandaşlar. Oğul Suray ataýyň ýerini ýetiren aýdymyny emin agdalaryny bıragatdan 10 nip baha berdiler jemi 70'e deň boldy. Bäteşimizde innik çykyş etjek aýdymçymyz bolsa, ýaş sehinli aýdymçy Aýna Abdullaýewa. Aýna, bäteşimizde hoş gördük. Sag bolun. Men Türkmen Owaçylyk Institutynyň Daşagyd Agrosenagat Orta Hünär Okuw Mektebiniň 1-nji ýyl talibi we Daşagyd şäher Medeniýet Merkeziniň höwesçi aýdymçysy Aýna Abdullaýewa. Biz talip ýaşlara şeýle uly mümkinçilikleri döretip beren mehriban arkadamyza köp sag bolsunlar maýdýaryn. Mehriban hem gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, başy dik bolsun. Arzuwlaryň hasyl bolsun Aýna. Üstünlük hemraň bolsun. Sag bolun. Onu sahramyzda Aýna Abdullaýewa garşyna alyň mehribanlar.
Aynan yerini yitiren aydymna Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew özüniň syýyny şeýledi. Halipe maslahatlaryny berer. Ayna men tuğulama diyesim gelýär sebäbi ine sen yaş höwesçiň aydymçylygyna garamazdan sen mollum bilen işläniň bildirýär sebäbi sesin ýanglanyp dur. Ýokarky notalaryňam şol garlawaş diýen aydymda bir näle işläniň bildirýär, erkin ýanglanýar. Ýokarky notaňam bir ýerine goýup allyňda, iň soňunda da gowy üns bilen dinledim. Soň Bayram Hudaýnazarowyň Çalsana bagşy diýen aydymyny birazjyk ýokarrak başladyň. Ýöne oň ziýany ýok sebäbi biz eşitdik sesin gowy. Şoň üçin men sana berekella diýen beýleki Çalsana bagşy aydymyňam birazjyk tolgundyň. Ýöne oň ziýany ýok. Sen höwesçiň aydymçy, şoň üçin gelecekde de sana ululy üstünlükleri arzu edýän. Men sana berekella diýen. Sağ olun Halife. Sağ olun. Mehriban illeşir, edip tomoşaçylar. Aydymçymyz Ayna Abdullaýewaň ýerine ýetiren aydym üçin emin agdalanmadyň beren bakalary bilen tanyş bolarym. 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Baka jemi 69-da deň boldy. Bäteşiňizde innik çykyş etjek aydymçymyz bolsa, ýaş syhinli aydymçy Hemra Atajanow. Hemra, bäteşiňizde hoş gördük. Sağ olun. Men hem şu bäsleşige gatnaşýanmy, diýseň buýsanýan, begenýän. Pursatdan peýdalanyp hormatly arkadagymyda biz ýaşlara okumana, öwrenmäne, döretmäne, öz zehinimizi açyk görkezmäne uly mümkinçilikler döretip berenligi üçin köp sag bolsun diýýän. Goý hormatly arkadagymyň jany sag, başy dik tutýan, il ýurt bähwetli işler elmydama rowaj alsyny. Köp sağ olun, arzularyňyz hatyr bolsun. Mehman tomoşaçylar, onda sahnamyzda Hemra Atajanow garşyna alyň. Başına çekildin türme bugün sögür yarım mengli Al yanakta burma ziyadil pitarım menglo Ziyadil pitarım mengli Al yanakta burma ziyadil pitarım menglo Ziyadil pitarım mengli Haridadır aşık bari Halın ordu izin gidelim Folla bakça bağım minno Folla bakça bağım minli Halın ordu izin gidelim Folla bakça bağım minno Folla bakça bağım minli Baltırgıncım dinini düğü yok dayancım Oyunun içine gidilgincin gıdıl almanarın mingo Gıdıl almanarın mingli Oyunun içine gidilgincin gıdıl almanarın mingo Gıdıl almanarın mingli Beş vaktına dülpümlere bak gidini üyme ora Şavin benim halın sonra gilfin mi padarım mingo Gilfin mi padarım mingli Şavin benim halın sonra gilfin mi padarım mingo Gilfin mi padarım
Atla seni görmemişim dillarım. Umrım sen bilmesin eylemesin. Gamgın köngülüm hayalımda ağlarım. Bağ içinde bilmesin eylemesin. Gamgın köngülüm hayalımda ağlarım. Bağ içinde bilmesin eylemesin. Kemran, köp sağ ol, tuvalımı. Mehran iyileştirim, edit tomoşoslar, Kemran yerine etiren aydım ödünün siyini vermek için. Türkmenistan'ın halk artisti Kerim İlyasov'a söz geçiriyaz. Assalamu alaykum mehriban adamlar. Şular ýaly sahnalarda çykyş etmäge, ýakly mümkinçilikler döredip berýän arkadagymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, başy dik bolsun. Şular ýaly aýdym sazly watanyna ýaşamak elmedama her birimize miýesser etsin. Hemra, nasy aýdymyňy dinledik, birinji aýdymym dinledik, ikinji aýdymym dinledik de. Şu aýdymçy haçanna o birinji seterinden ýam aýdym aýdandan birili gow aýdym aýtsaň, şol duýulýar da, ýürekden aýtsaň, o ilki biz haçanna aýdymçy sahna çykyp aýdym aýdanna ilki şu aýdymçynyň artykmaz gow tarapyny görmäge çalyşýar. Ondan soň birazcık kemçilikli yerlerini öz düşünüşümüz boýunça maslahatdan berýär. O sen artykmaz tarapyň owadan gowy, ýürekden aýdýan, onuň ödüm duýup aýdýan, sady duýmaly, şo sadam duýup aýdýan. Ýöne bähdeşiklen aýdymlary bolýar da, bir çekuli aýdym. Sen sadylinen aýdanda 5-6 san seslen, ýa-ni aýdan aýdymyň ýokary geçenak. Ýöne owadly gow aýtdyň. İkincini gow ýerine ýetirdiň. Ýöne ýakyny şu ikinji aýdymda şu ýokary çekýän ýeri bar. Şo taýyny almadyň da men şonu şo tak garaşdym. Üstünlük ardy edýär, o janyň sag bolsun, bundan beýlegem gowy. O sahnalarda çykyş edip bir halkymyzyň söýgüsini gadynýan aýdym üçin bolmagyny tüýtürekden ardy edýär. Sag bolun. Mehriban iyileşler, qadırlı tomoşaçylar. Hemra Atajanov'un yerini yetiren aydımına emin adalarımızın beren bahati 10, 9. Cemi 67 den oldu. Bäsişimizde inniki çykyş etjek aýdymçymyz bolsa, ýaş tehil aýdymçy Edid Begelliýew. Edid, bäsişimizde hoş gördük. Sağ olun. Biz ýaşlara şu ýaly mümkinçilikler döredip berýän hormat arkadamyzda köp sağ bolsun aýdýar. Üstünlük Kemran bolsun. Sağ olun. Onu sahnamyzda Edid Begelliýew garşylalyň mehmanlar. Müjde
Seher çağı çıktım Tirana, Seherde vermahi taban görünü. Ma'u gama münüp ho bar yar Tirana, ay cemalın bana ho zuvan görünü. Ay cemalın bana ho zuvan görünü. Edit köp sağ ol. Mehman ileşler edit tomoşçular editin yerini etip beren aydımın ödünün suyunu vermek için Türkmenistan'ın at kazanan artisti İlşat Anamamedov söz geçiriyor. Salam mehriban adamlar, hormatly halipalar, hemeňizi hoş gördüm. Sözümün başında şular ýaly ajaýyp zamanany peşkeş berýän mehriban gahrman arkadamyzyň janynyň sag, başynyň dik, il ýurt bähbetli, döwlet ähmetli, ähli tutýan tutumly işleri elmidam rowaj artyn edýär. Size ütkeşik bellik ýok. Owudan sesiňiz bar. Ýöne halipalary dinlemeli, halipalardan öwrenmeli zat kän. Size ulu üstünlükleri tüsürümden arzu edýän. Sağ olun. Mehman ileşlerim, edit tomoşçular, edit begelliýiň ýerine etiren aydym üçin emin agdalanmadan beren bakalar bilen tanış bolalım. 10 9 9 9 9 9 9 baka jeň 64'e deň boldy. Mehriban tomoşçularym, elbetde bäýteşigimizde innigi çykşaçyk aydymçymyz Batyr Agaýew. Batyr bäýteşigimizde hoş gördük diýäs. Hoş gördük. Men Daşoğlu welaýatynyň Gurban Sultan eje etrawyndan gatnaşýanlygymy diýseň begenýär. Biziň medeniýetimizde we sunatymyzda baş halipamyz bolup durýan mehriban hem gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elwedama rawaj alsyn. Arzuwlaryň hasyl bolsun, üstünlük hemraň bolsun. Sag bolun. Mehriban tomoşçular, onu garşyna alyň sahnamyzda Batyr Agaýew. Çeşmenin boyuna gördüm men seni, Kara gözler orin orin karanna. Bir bakışta erkem alan gözlerin, koydu meni tükenükse zarmanna. Bir bakışta erkem alan gözlerin, koydu meni tükenükse zarmanna. Sana bakıp nazarımı durlamda, dördürüm saçların atan tolkunu, koydu beni tükenükse zarmanna. Dördürüm saçların atan tolkunu, koydu beni tükenükse zarmanna. Dünyamı yad ettin, yılgırdın nädin, bir cesedi ayda bilmän derlemde. Zoralaryň arasyna gilenip, nädin bilen koydun meni armanna. Zoralaryň arasyna gilenip, nädin bilen koydun meni armanna. Işın hasratyny sen verdin maňa, hey bu derdi berenler bolur dermanna.
Haçan bu derdime bolorsun derman, heni de darmana men armanna. Haçan bu derdime bolorsun derman, heni de darmana men armanna. Zorolorun arasına gilenip, nevin bile koydun meni armanna. Heni de darmana men armanna. Koydun meni tükönüksüz armane. Ağalar bir yara gönlüm gidipti. Ağalar bir yara gönlüm gidiptir. Ağdı pisse dodakların balgarca. Koynunda ekini şen minin ama. Kaşın kalım düşüdür ne garca. Kuvağa yürüyüşlü, ördük masaşlı, kanırılıp çölende cana yokuşlu. Feykilmelecenli, koynu nağışlı, hallarımdan havar ey alaysan arca. Mehriban iyileşler. Batır Ağayfın yerini getiren aydımına özünün sıyınını şeyledi. Halipa maslahatlarını bermekle üçün Türkmenistan'ın Ağıtkadıran jurnalisti Tezegül Nur Maymedova. Hormat bilen söz veriyet. Salam aleyküm mehriban adamları, ediz doğanları. Ine şeyle hayırlı akşamlarda arkadağımızın parahat yurdunu, ediz halkı bilen toylarda, aydım saatli akşamlarda didarlaşıp durmak şeyle yakımlı. Ine şeyle yakımlılık adamları bağıtlı diye. Bağıtın bağıtıyarlığın cümüşünde yaşadıyan mehriban arkadağımıda biz tüy sürökten sağ olsun aydiyaz. Koy hormatlı prezidentimizin canı sağ olsun, ömrü uzak bolsun. Adamzad üçün alıp baryan irginsiz işleri madama ruvaşlansın. Batır jigim, siz sahnan ağırsınna neçe tolgun soňuzam ruh velentleri ellen bermediniz. Sahnada şeyli erkin çıkış ettiniz. Türkmen edebi dilinin kadalaryny dol bir jay ettiniz diýip men hataplayan. Sizin yaş zihinlidiňizi, höwesçiňligiňizi nazarda tutsak, siz şeyli şu aydymy halipalan yerine yetiren aydymyny gowy yerine yetirdiňiz diýip hatap edýän. Erkin alıp bardyňyz özüňizi tomaşaçylara lezzet paýlap bildiňiz diýip hatap edýän. Geljekde has kämilleşip bilirsiňiz. Sebäbi siziň sagdyndan gelen dogumly arası hem Türkmen yigidine münasip sesiňiz bar. Üstünlük kemraňyz bolsun. Mehriban iyileşler, edi tomaşaçylar Batır Ağaýewiň yerini yetiren aýdym üçin emin agdalanmadyň beren bakalary bilen tanış bolalım. Batır Ağaýewiň yerini yetiren aýdymly emin agdalanma bir agazdan 10 neyp baka berdiler. Jemi 70'e deň boldy. Mehriban iyileşler, yaňan yarım telewiziýa dowam edýär. Indi kaýdym üçin sahnamda çağırmak üçin orada kerdeşlerimiz söz geçirýär. Bäteşiňizde innik çykyş etjek aýdymçymyz bolsa, ýaş zehinli aýdymçy Uzakberdi Aşerew. Uzakberdi, bäteşiňizde hoş gördük. Sağ olun. Spor sotdan peýdalanyp, gahrman we mehriban arkadağymyzyň tutýan tutumly işleriniň elmedam rawaz almagyny, biz ýaşlar üçin şeýle mümkinçilikler döretip berýän üçin sağ bolsun aýdasym gelýär. Arzuwlaň hasyl bolsun Uzakberdi. Bizim seni sahnamyza ýollaýas, üstünlük kemraň bolsun. Sağ olun. Yüzüm aralım seni yar gül yüzüm aralım ey. Yok korkuncumdan men ölüm vay gül yüzüm aralım ey. Yok dosturum arzum aydayın sizlere.
Gülgün qaşı qara gözey Ağzından kotu verdi toğuş eylem bizleri Senin canı taşırıp turun qaydın öymedey Ey hürmetin ya peker kamdan bağım yırtır Saçı darap koy versin vay bir karış boydan artar Yok nikahımı törsen cemal elim tutar Ol cemala aşık men vay bolyan gün günden beter Ey olur gün hancar bolu düzer salana gelin kızlar akıllı maran ey sen menin maran ey gülüllü maran ey Çekti gözü sürmeni boynuna sakladım vay alma bile hurmanı Yoksa paranın 14'üne vadılışı gelmey Yıl kırışına mail men akıllı maralım ey Yok durdu bak sizleyen Karı gözlü gelin bağlara çıkıp Kıynalaptır kolunu Ay arkada çıkını birce görmek yüzün yıl kırışına mail men akıllı maralım ey Sen menin maralım ey Gül yüzlü maralım ey Yok yıl kırışına mayılam Ay yıl kırışına mayılam Ak yılım var halim Gül vatanım adın kalsın belinde Tayın yoktur senin yerin yüzüne Aydın yolun pırağının sözüne Bahtiyar be arka dağlı elimne Belin dişler bede karaşar Yeryüzüne damaramadı dağaşar Mekanında toylar toyulaşar Bedeubatlı vatanım Bedeubatlı vatanım Bedeubatlı vatanım Arkada bilen Mehman illerler editçi motosular ödeklerdaşı için yerine aydım için özünün siyini vermek için Türkmenistan'ın halk artisti Lale Begnadarova söz veriyor. Sağ olun. Nha ulu soğun şatlık bilen bizim bähleşigimiz dowam edip dur. Elbette gowdan gow aydymlar aýdylyp dur. Nha uzak berdijigim sen ýaşlygyňa garamazdan bir owadan iň bir naýbaş aýdymlaň beri akylly maralym diýen aýdym taýlapsyň. Şulaýdymy ýerine ýetireldiň üçin saňa sag bolsun aýdýan. Sebäbi bir ýürek bilen ýapyşdyň, özüňem ýaş. Bizim bir halipalamyň aýdýan aýdymlaryna bir hormatyň uludygy bildirýär, öwrenýändigin bildirýär. Elbetde gowy ýerine ýetirdiň. Ýöne näme? Şu aýdym ýerine ýetirende tabyna ýetirip aýtmalla. Şoňa men
özüm bir halipalardan öwrenen zatlamy saňa aýdýan. Gelecekde ulu üstünlükleri arzu ediyen, sahnalanmady bedep halk aýdymlanmady gow derejede ýerine ýetirerdiň diýip umyd ediyen, saňa ak ýollardy ediyen. Mehran illeşler uzup berdi aşyr soň ýerine ýetiren aýdymyny emin agdalanmadyň beren bahalary bilen tanış bolun. 9, 10, 10, 9, 10, 9 baha jemi 66 adem. Berteşigimizde ahir kuwat çıkışacak aydımçı bolsa, yaş dehinli aydımçı Kuwat Weýesow. Kuwat, berteşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Şular ýaly mümkinçilikleri döretip beren Gahrman arkadamyň janyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny, ýylyrt bähwetli alyp barýan işleriň elmide rawaç bolmagyny tüýsüregden arzu edýän. Arzulan hasyl bolsun, üstünlük hemraň bolsun, sahna saňa garaşýar. Sağ ol. Taxramyzda Kuwat Weýesow garşylaryň mehmanlary. Seher bilin atın biser, aylanyp ýör köpek dahy, sağlık yola arkadağım, sıylatyr gülnihari, eyle balkan bilenli var arasına halili, daşoğlu ilhim marini, biriktiryen paytasın var. Beş wilaya Birjim bolar, arkadaga sağol diye, halkın senin ahlasına, rahmet bilen jogap berýär. Beş vilayat birjim bolar, arkadaga sağol diye, halkın senin ahlasına, rahmet bilen jogap berýär. Arkadağın ahlasy var, muňaşaýat ähli halkyň bidevatly barýar. Eyle balkan bilenli var arasynda halili, daşoğlu ilhim marini, biriktirýän paýtasyn var. Beş vilayat birjim bolar, arkadaga sağol diye, halkın senin ahlasına, rahmet bilen jogap berýär. Beş vilayat birjim bolar, arkadaga sağol diye, halkın senin ahlasına, rahmet bilen jogap berýär. Görkünün tapman kemi, ellin berdim bir kimi, sen yürümün söyeni, sevime terpaylelem, sen yürümün söyeni, sevime terpaylelem, ailelem, ailelem, yalnızı ve yollelem, ailelem, ailelem, sevime terpaylelem. Mehran illeşler, edit tomoşaçylar, Kuwat Weýesow ýerine ýetiren aýdym üçin özüniň syny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Suhan Merdi Oraz Berdiýew söz geçirýär. Hormatly adamlar, hormatly ýaglan diýarma gatnaşýan şagirdler, ine şu gün şeýle ajaýyp bir agşam boldy. Şu sahnada deň dostlarym bilen
jemleyici tapyra saýlanyp aýdym aýtmagyň özü bir bagyt, ýatdan çykmajak pursatlar. Kuwat sahnada özüňi erkin alyp bardyň, saýlap alan aýdymyňam tüz şu bäsleşiň aýdymy hemde döwrowa aýdym. Hormatly prezidentimiz Gahrman Arkadamyz 5 welaýatymyzy bir jem edip bedew wady bilen Türkmenistan döwletimizi özüşleri tarap öňe alyp barýar. Şol hormat prezidentimiziň alyp barýan siyasatyny wasp edýän iň gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiň. Kuwat saňa geljekde ol üstünlük arzu edýän sunugat uğruna, aýdym saz uğruna özüşler ajaýyp sahnada gowy aýdymlar bilen çykyş etmeňi, türkmen toýlarynyň, türkmen dawaralarynyň bedegi bolmagyny mene tüýsürümden arzu edýän. Sağ olun. Mehriban ýerleşler, gaderli tamaşaçylar. Kuwat Beyitowyň ýerine ýetiren aýdymyny emin agdalarymyzyň beren bahalar bilen tanışyp bolalım. 10. Jemi 70'e deň boldy. Ana mehriban adamlar, görüşümüz ýaly jemleýiji pursatda gelip ýetdik. Gahrman Arkadamyz diňe Aşgabat şäherimiz däli. O welaýatlarymyzdan gözelleşdirmekde bir näçe binalary, taýsyrlyk mektepleri, okuw jaýlaryny, bir ählik mümkinçilikleri, owadanlyklary bize peşkeş berýär. Ýaş dehinlerimiz ösmekde, ana özüňiz görüp oturýarsyňyz. Şoň üçin hemmämiziň adyndan Gahrman Arkadamyza köp sag bolsun aýdýas. Şun esasy bellemeleriň biri Aşgabat şäherine geçiriljek, şanly garaşlymyzyň 30 ýyllyk bayramçylygyň öň ýanyna geçiriljek o jemleýiji tapgyryna gatnaşmagy 2 tane aýdymçyny saýlamaly. Ýöne bugun bolyn, ana hemmämiz gördük 3 tane aýdymçy 70'lik bahaly. Şoň üçin 2 tane aýdymçyny hemmämiz häzir bilelikde saýlaýar. Olary hersine bir aýdymlar çemenden o aýtdyryapdy, hemmämiz bilelikde tomoşa diýär. Şeýdibem hemmämiz bilelikde 2 tane aýdymçyny bilelikde saýlaýar. Onda aýdymçylygymyz 3 tane 70 baha alan aýdymçylygymyz öňe geçýär. Dünya inen günüm aladam edip Akfidinem dreney can ecimden mi Ece kakamama bawa didiren Akfidinem dreney can ecimden mi Ey ödecimden mi 6 aylık yolun gelip o yolaşıp 6 aylık yolun gelip o yolaşıp Tüni deryam senden ey garip geçti mi Menin üçün hicran adına tutaşıp Tüni deryam senden ey garip geçti mi Uzak geceyi şöyle çekin yıllar Menin yaram nerelerde gidilenni Su yüzünle seyran eden konular Menin yaram nerelerde gidilenni Ey su yüzünle seyran eden konular Menin yaram nerelerde gidilenni Bulutlara kara dağlar Döşkerinde yatla yaram Gül donunu giyse bağlar yar gel hey yar hey Ayda kondu yatla yarım Gül donunu girse bağlar yar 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 ey Ayda kondu yatla yarım Yap boyunna duran oğlan Okun yayın Kur'an oğlan Yap boyunna Kur'an oğlan
Okunyayın Kur'an oğlan bilezimi alan olsan bireyinni bilezimi alan oğlan bireyinni bilezimi. Cemleyici tapqıra hukukkadan aydımçılarımızın biri Batır Ağayev. İkinci aydımçımız olsa Kutluyath Kuvat Veyisov. Üstünlük ardı ediyat, o yeni de gelecek yıllarda da şular yali aydım sağ salıp şular yali oğudun yerlerde görüşmek hemmemi de müyesser etsin. Qadirli vatandaşlar, hormatly prezidentimizin ıglan eden Türkmenistan parahatçylyk we ynançman watana ýylyna edýid watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk toýunyň toýlanýan ýylyna geçirilýän ýaňlan ýarym telewisiýanyň daşagy dilaýet oýunçy tapgyrym tamam boldy. Biz ýaňlan ýarym telewisiýanyň bugun keňçilerine bäýtäşiginiň döwlet derejesine geçiriljek jemleýici tapgyryna da ol üstünlükler arzu edýäs. Eziz vatandaşlar, qadirli mihmanlar, biz sizin kerwiriňizde berk jan saglygyny, maşgala wadançylygyny ýurda wagtyny arzu edýäs. Garaşsyz, hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimizde Gahrman arkadamyzyň saýasynda görjeňiz diňe gowluk bolsun. Gahrman arkadamyda şu dabary pursatda köp sag bolsun aýdýas. Goý Gahrman arkadamydyň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işlerini hemişe rowaj almagyny tüýsürimizden arzu edýäs. Toylaşýan edýid watanymyzda aýdym sadyň owady belentden belent ýanglansyn. Ýene ýagşy günlerde, toýly günlerde idarlaşýança hoş sag bolun. Açık yurdum gülle vatan ilim bir karar Sen vatan nuru vatan bakı baltıyan Dünya dolar baltın yolu Türkmenistan'da Arkadağın kahramanın tez şükraşana Gülle yurdum bir kana bir daşım gürkana Ötüşlerim doğamlı bolsun Bir karardır diyara Kahraman arkadağa Alkış olsun şan şöhret olsun Üvü var yar anam bilir Türkmenistan'a Üvü var yar para kantlık yolu bilir Üvü var yar şöhret bilir Güzel vatan Üvü var yar arkadağın yolu bilir Açık yurdum gülle vatan ilim bir karar Fakılatı altın tahtı birdim elbide Dünya dolar baltın yolu Türkmenistan'da Türkmenili arkada bilen akbalta var yar Şamursun arkadağa Türkmenistan'a Ötüşlerim doğamlı bolsun Bir karardır diyara Kahraman arkadağa Alkış olsun şan şöhret olsun Üvü var yar anam bilir Türkmenistan'a Üvü var yar para kantlık yolu bilir Üvü var yar şöhret bilir Güzel vatan Üvü var yar arkadağın yolu bilir Üvü var yar anam bilir Türkmenistan'a Üvü var yar para kantlık yolu bilir Üvü var yar şöhret bilir